Ahli Türkmenistanlılara salam, yine de men siz bilen Hıdyrov Kakama. Şun 6 dekabr 2021 yıl. Men sizden hemmäňizde ötüş sorayan bazı gün çıkış değil, ondan ön çıkış ettim, şu tayda yanlış koyuyoruptum. 2 dekabrın yerine 2 noyabr diýip aýdym. Başlarsınız bir topar alada kellemde. Maşgala alada, okuw alada. Ýöne Türkmenistanyň iň uly alada kellemde. Seä giýji gündiz ýatamza boýlanşyp otyrys, öz ýurdumyz bardy. Öz ildeşlerimiz bardy. Aziz ildeşler, gadyrly halkym. Siz bize habar uğratdınız. Sürücüler, ne ayrızalygyňyz? O Aşgabatda bir yerde ýygnapdyr hemmäňiz kölüklerinizi, maşinlaryňyzy. Bir detal, gara detali olsa şu zatlary ýygnap. Biz düşünüp otyrys siziň ne ayrızalygyňyz. Ýöne sizden hem hereket gerek. Sebäbi biz bärde Ýewropa ýurtlarında görkezsem o zaty Türkmenistanda hereket çykmady diýse biz näme diýelim? Şoň üçin size bir teklip bar. Hemmäňizini oçurdy neme probkada durýaňyz. Giýjek öý tarap baranda. Probkada duranda biriňiz signal başyň, galylary goldasyn. Hemmäňiz şo signal basyp durun. Şo zatlaryň videoda bizi uğradyn, biz bärde uje görkezers. Ýewropa ýurtunda Türkmenistanyň prezidenti, Bixanov prezidenti psihik tarapyndan nä saglygyny. Mental diýildi da şutaýdy. Şo tarapyny görkezdik. Sebäbi o bir geze uje görkezdi. Angela Merkel bilen duşugy demedinde o suw çalyşygy edende. Häzir şo zatlar görkezsek Türkmenistanda şo hemme maşynalar ak sveta demedi. Boyamaly hemme detallerini. Uje действительно hakyky psihik ýagdaýynyň nä saglygyny görkezýär. Aziz adamlar Türkmenistanlylar. Siz şonu edin, dowam edin. Diňe partizanlardan hereket bolmaly däl. Partizanlar öz hereketine de otyr. Otaýdy. Ýöne siz sürüjülerim şu zata goşulsaňyz şu herekete dowam etseňiz. Şu signal basyp bapda bap. Şonda bu Türkmenistan gorkak hökümet düşünür. Siz köp zatlara näer zadygyňyzy. Indi men bazı gün çıkışımdan soň bana käbirler ýazdy türkmençilik diýip. Palan erkek däleken diýip. Indi men düşünemek berdi näme diýip adamlar. Näme men erkek dälmişim? Ya men adamlar kuşkurdyp, olar urdurtdummy? Ozan gaçyp gider ýaly. Adamlar kuşkurdyp otyrmy, özüm başga ýurtda oturup. Näme bu berde nä dogruçylyk tapdyňyz? Biri ýazdy, sana galdym erkeklik diýip, özüň Polşada otyrsyň, ýazyp otyrsyň diýip. Adamlarym kördi hälä. Ýönetip aýal gyzyň adyny bermediler sana. Men aýdy on oturjak däsen. Men sen maşgalaňa nefsim agyryp, şu ingliz dilinde näil Türkmenistanyň hökümeti sana sen maşgalaňa hüjüm edip çykaryp otyrdym. Öz kanalymda näçe prosmotr bar. Sen elindeşleriň otaýdy nemet gaçkydy sana bir kömek etdilermi? Senin şolaryň häsiýetini aldyňmy ýa? Adamlar kuşkurdyp özüň daşyrypda otyrsyň. Näme boldy bu zatlar? Adamlar Türkmenistan. Bir ýazyp kakymrada biz pihota. Näme siz pihota? Öz araňyzda türkmen raýaty bilen uruşmağa pihotamysız? Şöyle edermeliğiniz var olsa barın pasolluğunuzda. Biz gidecektik tutun yakasınlar. Näme edip bilen zakşı zatlar? Siz Türkmenistan'a öz yurdunuza gitme için siz şolardan ruhsat almalı. Turkish Tureski avialiniyadan daşa olar size bilet satsa siz şo taýdan pasolluktan barıp konsulluktan barıp ruhsat almalı. Bu näme? Haýsy bir kanunly laýyk gelýär? Pihota. Şöyle pihota olsanız näme şu zatlar aýyraňyz? Öz yurduna dolanyp bilen aklar, öz raýatlary pihota. Moskvada kösünüp ýör, İstanbulda kösünüp ýör. Gaýtyp bir topur adamlar şördün adamyň bara iň agyr ýagdaýynda pul ýasajak bolýarlar. Pihota biz diýip. Men Dursultan düşen wagtynda ýadyňyzda barmy?
Otayda düyücü gıyırıp başladı Türk polisiyasını. Palan. Men şonu zıvayın ettim, onu aytdım. Söğüştük ecesine değiştim dedim. Şondan beri biz güleşimiz abi. Ne üçün? Sewa şotay Dur Sultan'a neme qallarım azar çekmesin deyip. Sewa Türk'ün polisiyası bileyiniz ha, özüne ola kömek çık vaxtında bular söğü otursalı. Sen nämede otuyorsun otayda taşı yurttu? Özün derneğin başlığı olup otayda kaçıp giden olsan. Neyse erkeklerin görkezen. Neyle erkeklik oldu? Sen bilen bara, sen akıl padoşları menziye. Olarım kaçıp görülür. Adamları kuşkurduk, özleri kaçıp oturuyor. Türkmençilik. Hakiki siz distivitini Türkmençilik ayıbı. Adam saylap distivitini özünüz, öz nemeğiniz, bakıydınız olanıyınız. Başka zadaydık bilem ha. Men siz bilen bara, men tecrübem bara, men gençte oturamda, men gördüm ne ehlesiz, ne adamdınız. Həz hemme zatı yüzü çıkıp oturuyor. Hemmenize var size sorak var. Hemmenize. Yazıcından başlap, yüzsüzden başlap, sana da indi. Kaçıp yiyorsun. Sorak. Türkmenistanlılar. Yurt sizinki. Siz pihota deyiniz, zat deyiniz. Indi siz düşündünüz Turca'da akılır. Turca'da akıl Türkmenler. Siz düşündünüz. Türkmenistan Turca'da yerleşen hak. Hakikati hükümet hazır size deyişini görkezdi. Size deyişini görkezinden kaçıp başladınız. Hakiki kaçıp başladınız. Yöne siz ağzı bir ol, bara. Onların hareketini, öz hareketiniz görkezseniz, siz adam hasabını görürdüler. Türkmenistan devleti. Yöne hazır kıynansam, siz adam hasabını görünenin zaksız olur. Siz adam değil olur. Düşünüyorsunuz mu Türkmenistanlılar? Türkiye'de akılır. Türkmenistan'ın içinde akılırım adam der size. Şoň üçin sürücülerden haýyş edýände signal edin, basın, partizanlaryň hareketi dowam edin. Basın görkezin näher zalymyzy. Turçadaky basın diýip aýdama, barın. Действительно adalet ýolundan siz aýdýaňyz şöyle neme barın talap edin, biz gitjek bolsaňyz. O näýle ol kesel adamlary köse otur bir ýyldan bäri goýbermän. Bir topur pul nemedi. Sonra öz yurduna dolanacak olsanız, öz Türkmen pasportunuz var. Yörüyte sizi daşı yurtta var ha. Trenirovka etsin diye aydiyemi, azar kösünç görsün diye aydiyemi. O zaman Türkmenistan'ın içine var, doğulu kul eder ya. Bir topar çıkıyla adımla qaytış oların gepine gidiyiniz. Men bir geze aytdım mı size, davay şun palan edeli beyledim. Men aydama. Özünüz oynaşın diye aydiyem. Özünüz karara gelin diye. Şoň üçin Türkmenistanlar. Öz adalatın öz elinizde. Siz adalat, azatlık yolunu öz eliniz bilen alıp bilersiniz. Eğer siz hareket edip bilmeseniz, onda men bilema. Bilema, onda pihota olup yöreverim. Birbirinizden uç Türkiye'nin içinde. Sağ olun. Indiki duşumuza çeli.